Ahliňize salam dostlar. Hemmäňizi Dünya Futbol kanalyna hoş gördük. Biz bolsa mundan beýlek size Dünya Futboldaky täzelikleri ýetirip durarys. Dostlar, siz bizim kanalymyza gollap, like, tesvir ýazmaňyz bizim üçin gaty wajypdyr. Şu ikinji bölümimize 100 like alsak, täze bölümimiz hem çalyp gelir. Like sizden, täzelik bizden. Şunky bölümimiz Tomyska transferleriň ählisiniň jemi hem de başga da täzelikler bilen baglar. Onu näme? Başlaýas. Bomba täzeliklerimizin biri Lionel Messi Paris Saint-Germain'in oyuncusu diýip yglan edildi. Transfer PSG oyuncunyň boş agent hökmünden muht düşdi. Bellap geçdik Barcelona bilen Lionel Messi'nin şertnamasy şu ýylyň Tomysynda gutardy. Messi bolsa Copa Amerika'dan gidip gelenden soň Barcelona bilen täze şertnama baglanşjakdygyny aýdypdy. Ýöne gynansak da Barcelona berge batyp bir näçe kynçylyklar hem La Liga'nyň çäklendirmeleri sebäpli Messi bilen täze şertnama baglanşyp bilmedi. Argentinalyk hüjümçy Lionel Messi PSG bilen 2 ýyl şertnama hem 3-nji ýylyny uzatmak mümkinçiligi bilen hem de ýylyň dowamyny 35 milyon euro aýlyk hak alınjakdygy aýdyldy. Cristiano Ronaldo Juventus toparynyň gitjekiligi barada köp çeşmeler habar berip Manchester City'ye transfer boljakdygy aýdyldy. Ýöne, gysga wagtyň içinde garaşylmadyk ýagdaý bolup Ronaldo Manchester United'a transfer boldy. Ronaldo United'a transfer bolandan soň haýsy belgide çykyş etmek uly soraw boldy. Onuň adaty çykyş edýän belgisi 7 bolup, ýöne Manchester'da Cavani 7-nji belgide çykyş edýänligi sebäpli Ronaldo başga belgi almaly boldy. Ýöne Cavani özü men garşy däl diýip öz belgisini berdi we şeýlelik bilen Ronaldo öňkü çykyş edýän adaty belgisinde Manchester United'da çykyş eder. Şertnama üçin United Juventus 15 milyon euro hem de oyuncu bilen 2 ýyl şertnama baglanşdy. Real Madrid'in oyuncusu Sergio Ramos Paris Saint-Germain'e transfer oldu. Goroçy Ramos bu transfere şeý diýdi. Men Paris'de bolanmy ören şat we sabırsyzlyk bilen hemme muşdoklary Parc des Princes-de garaşjak diýip Instagram sahypasynda ýüzlendi. Antoine Griezmann Barcelona'dan Atletico Madrid'e dolanýar. Bu transfere Atletico'nun treneri Diego Simeone "Menin beýençimin çägi ýok bu transfere" diýip öz pikirini beýan etdi. Oyunçunyň özü bolsa şu transfere şeý diýdi. "Men şaltyrak Atletico'ga dolanýan diýip 10 günläp ýatmadym. Menin beýençimin çägi ýok. Bu toparda ol üstünlikleri gazanjagym anlanýan" diýip hüjümçi bellädi. Griezmann Atletico Madrid'de 8-nji belgide çykyş eder. Tomyska transferlerde bulardan başga da Agüero Manchester City'den Barcelona'ya geçýär. Milanyň derwezewany Donnarumma Paris Saint-Germain'e geçýär. Moise Kean PSG'den Juventus'a dolanýar. Hem de Italiýa Inter toparynyň Lukaku Chelsea toparyna geçýär. 2022-nji ýylda Katarda geçecek Dünya Çempionatynyň Ýewropa döwletleriniň arasynda saýlama tapkyrynyň oýunlary boldy. Her gruppada 1-nji we 3-nji ýerdäki döwletleriň sanyny aýdyp geçse galanlar ekranlaryňyza. Grup A-da Portugaliýa, 2-nji ýerde Serbiýa, 3-nji ýerde Irlandiýa. Grup B-da Ispaniýa, Şwetsiýa, Gretsiýa. Grup C-da Italiýa, Şweitsariýa we Sewerny Irlandiýa. Grup D-da bolsa Fransa, Ukraina, Finlandiýa döwletleri. Grup Y'de Belgiya, Wales ve Çekiya döwleti. Grup F'de Daniya, Awstriya, Şotlandiya. Grup G'de Gollandiya, Türkiye, Norvegiya döwletleri. Grup H'de Horwatiya, Slovakiya ve Rusiya döwleti. Grup I'de Angliya, Polşa, Vengriya döwleti. Grup G'de bolsa Germaniya, Rumeniya, Islandiya döwletleri. Şu saýlama tapkyrynda Ýewropanyň döwletleriň arasynda kim birinji ýerde gutarsa, şolar awtomatik ýagdaýda Katary Dünya Çempionatyna gatnaşmaga mümkinçiligi gazanır. Dostlar, Dünya Futbol kanalymyza agza bolup like basyp tesvir ýazmaňyzy haýyş edip soraýaryn. Siz näçe gollaw berip täze kanalymyzy izlerlesaňyz, şonça da çal täzeliklerimiz geler. Bu Tomyska transferler hayran galamyň sürprizler bilen bagly boldy. Öňümizde uly mövsüm garaşýar.
Siz kanalymyzy gollap dursaňyz täzelikler izine gelip durar. Hemmäňiziň janyňyz sag bolsun. Goşmaly aýyrmaly teklipleriniz bar bolsa, tesbirde belläň. Indiki bölümde görüşýänçek, hoş, sag bolun.